Adamlar getiremizde tek täze duwaly, halat getirdik. Telewideniýe garderobyndan alyp gaýdan bir öýdäýse. Täze duwaly goýmaga ýer tapman bar, muňa çägä uladykda. Asylam türkmen geýimini çägä ulap ýuwýarlar. Eý kalbym kaýyl bolgul, takdyryň permanyna. Agzyňy deňemegin özüňden egsik bilen. Öwgümi ýa şyltakmy bolmasyn perwaýyňa, Sanaşma samsyk bilen. Aleksandr Sergeýewiç Puşkin, Omim. Na mysal üçin, kolhozyň ýygnagyna öwürdik diýen ýerinde ylalaşýan. Sebäbi ajaýyp-ajaýyp adamlar otyr bu taýda. Respublikamyzyň Olaň hersine-de gutlamak bilen çäklenmän bolsa şu iki ýaş şuwana ýaman gutlaýan diýmek gerek däldi taýda. Aýdym gerek, tans gerek, gülki gerek. Näme-de bolsa bagtyň bir ýoluny aýdyň how ýoldaşlar. Nädip bagtly bolmaly-ow? Ony uzyn edip-de kolhozyň ýygnagy edip aýdyp bolmaýar. Hä? Ýumman geçmeli däl. Ana köprem guruldy hemme zadam boldy. Daş swetoforam guruldy. Näme-de bolsa bir zada ynam etmeli däl ýoldaşlar. Indi başlygymyz bizi elimizden tutup A harpyny ýazdyran başlygymyz-ow. Birden gaty görmesin, hiç haçan gaty gördüren däl. Şu bile işleşen ýyllarymyzda. Tamada kada gaty gördürmez. Käwagt ýaňky ýaly ýygnaklara mikrofon beräýmegimiz mümkin. Sebäbi orunbasarlar işleýär bu ýerde. Ynamly Hojalyk aga-da bir gelneje, ýaňy 60 ýaş zat diýýärler walla ynanman deňläýdiler seni. Men belet-ä bu hojalyga. Hemme ogullaryňyzyň, gyzlaryňyzyň, ähli den rždeniýeleriňize, ähli Toýlaryňyza şu adamlar bilen bizem gatnaşýas-a bir ýerinde bar-a. Sen 58 bolmaly ýa 59. 59-dan giren bolmaly. Ýöne prosta-da ýok. Oturtmak üçin-de bahana tapman, onam altmyşa tegeläýdiler gör bolýar. Sen hiç arkaýyn bolgun. Bar zat sendendir. Indi muna Poşalak aga mikrofony alsyn, bize bir bäş minut General Tamadalaň rugsat bermegini haýyş edýän. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Myratberdi Sopyç, Gyzhan eje. Ýaňy ikiňiz zordan iki bolup Göroglyň ýaşyny ýaşapsyňyz. Bir ullakan ýaşdyr öýdüp pikir edip oturmaň. Entek ýaşlar öňde, toý hem öňde, hemme zat hem öňde. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Myratberdi Sopyýewiç, Igäň ýanyňda bolsaň hiç wagt hor bolmarsyň. Şo igeleň ömri uzak bolsun. Ýa dogry-da käwagt diýýär-de, hä, ene kutu igeläp durmasa, balaňy çöwrege iýip ýörersiň diýip topulagam. Şoňky ýaly meni bu gün aldadylar. Bir özüň 60 ýaşaýamkaň diýsek, iki bolup heriňiz bir 60 ýaşaýan ekeniňiz. Şoň üçinem Enekuty ýekeje sowgat iberdi size. Şo bir sowgady paýlaşarsyňyz ikiňiz. Isle deň bölüp paýlaşyň, isle dulyňyzda asyp bileje syn ediň. Şu sowgady siziň boýnuňyzdan dakmaga rugsat ediň. Okap ber-ow ýüzüni. 60 ýaş. Yzynda ýazylgy. Şu ýazgyny okap bereýin howla. Bu taýda Enekutyňam goly bar, Topulagyňam goly bar. Maňa diňe peçat basdyrdylar. On dördünji ýanwar 1990-njy ýyl, 90 nolly. Agamyz Myratberdi Sopyýewiç adyňyz Älem gezsin, poşalak, topulak, ene kütem ýatda. Sag bol indi mikrofony özüň al. Adamlar getiremizde tek täze duwaly, halat getirdik. Telewideniýe garderobyndan alyp gaýdan bir öýdäýse. Täze duwany goýmaga ýer tapman bar, muňa çägä uladykda. Asylam türkmen geýimini çägä ulap ýuwýarlar. Geýdireli. Gelneje saňa bir emelsizje gyňaç düşdi-de. Telpeg-ä geýdirip boljak däl saňa. Indem bir gujak çözdürip ädip çykarsaýdym, Menem köpegiň gatda sürmedik daýan bolsun. Birnäçäňiz ýokduňyz. Bular toý tutanda. Ýene-de guşagyny urçan. Ädi-ä ýok tapylsa onda. Ýok ýok oturmaň ýok özüm çözmeli. Çagalar kömekleşmäň. Biz toý tutanymyzda biz bolubilmändik. Şonuň üçinem bir guşak çöz.